Hemen falan dostlar mene hemen tanıyanı da merdan atayım. Dokument uğrundan hemen işleri ettiğim. Neyma ken berden sorulan cevaplarını hemmesine de merdandan ne soracak? Merdanın bize cevap verecek. Birinci Türk'ümüz böyle nedik gelip oluyor. Türk'ten Polşa'ya gelecek olsa, esasen Türk kadınların dokumenti düzgün olmalı, yani çalışma izin, uzun dönem kimlik, kısa dönem kimlik, yani öğrenci kimlik. Şu dokumentler bağlı olsa elinde ve şu Polşa pasaportuna baranda anından 3 ay vakti olmalı. Endi birinci şol Polşadan çantadan alýan, ondan soň Türk ika bölüni, yani kırmızı bölge, beyaz bölge diýip İstanbul'da pasaportu bar, Polşa'nınki Ankara'da bar. Ankara'da ýeşil şäherleri bar, İstanbul'da ýeşil şäherleri bar. Ondan şolaryň ikamet isimleri, yani kimlikleri haýsy şäherde değişik bolsa, meselem İstanbul raýonyna değişik bolsa, İstanbul'daky pasaportda taşyp bilýärler. Türk'ün raddewsi Azerbaýjanyňky ýa-da köp saklanyp, olar işte bir ay, bir ýarym ay çantalarynda bir günde de Türk'ün raddewsyny alyp bolýar. İkinci soru, Rumeniýanyň üstünden barıp kimden urup bolýarmy? Polşa. Rumeniýanyň Rumeniýanyň kimligini Polşada öňler amfatlyk bilen öwrýärdiler 1-nji iýundan. Meselem men işleýän firmamam näçe sanak adama Rumen kimligi, Litwa kimligi, Latviýa kimligini Polşa kimligini alyp berdik. 1-nji iýundan soň käbir zatlar kynlaşdy. Gel işläp bilerler, kartpyda tapşyryp bilerler. Ýöne 100% garantiýa, ýöne bolanok diýen zat ýok, almak mümkinçiligi bar. Şuwan benim firmada işleýän oglanlar bar. Tapşyrylar, netijelerine garaşa ýöne %70-%80% atkazanmak nemesi bar. Şoň üçin birazcık riskli, gezip betsem Polşanyň işlerini alyp gelmeli. Üçüncü soru, mümkin bolsa aýdaýyn diýe Belarusyýadan geçip bolýarmy? Belarusyýadan Polşaga geçip bolýar, ýöne kynrak bilýän, şu 2020-nji gatken dokumentat berdi. Ýatkalan atkandy, Polşadan çakyryp alyp Belarusyň rende baryp tapşyryp netiýany barlap bilýär. Belarusyň rendesinden çap çykýar. Hemme talabalar edilse, Belarusyň rendesinden alyp bolýar. Ýöne Belarusya'da esasy ürünlerden şu taýda kimlik rat ýok. Bir viza bakýalar, edil dekabr sonunda başlaýarlar. Şu Polşa pasaportyna girjek bolsa, ardyndan 120 günden köp bolmaly. Belarus vizanyň wagty 120 günden aňarda bolmaly. 6 ay, 5 ay, 7 ay şu Polşa pasaportyna baranda, meselem 2 aýlyk Belarus vizadan Polşa pasaportyna baranda sana 7-7,5 ay Polşa viza batylýar. Belarus Belarusya'daky vizanyň asnowaniýasyna wagtyna berip, Polşa vizasyny günü kesiplenýär. Kynrak ýöne geçip bolýar. İmkansyz bolýar. Ne falan doğun ya ayal gyýlary işlemäne iş tapylarmy diýer. Polşadamy? Polşada ayal gyýlary iş bar elbetde, meselem egnes kyskylatlar, produkt kyskylatlar, ya haýsam bolsa zavodlar, fabrikalar, ya bolmasa ölçüňe däşik restoranlar bar, türkmen kafelerler bar, türkmenki, Azerbaýjanyňky, Polşada kafe restoran eken, ana o taýlarda işläp bilýärler. Has şusturja bolsa, sagzynja bolsa, Menýa katsyp bilýär. Bärde prava alyp bilseler, taksirçilik etdilerler, dastavka etdilerler. Gyzlarymyz bar, türkmen gyzlarymyz. Velosipedde dastavka etdiler. Velosipedde dastavka etdiler, türkmen gyzlarymyzdan men gördüm. Şu taýda, ýani işçiler iş bar. Ýani işin görüşkenlerle önümçülüğü öldürýän zawodlar bar, önümçülük işleri. Azyp önümden öldürýän zawodlar bar, egneşik önümden öldürýän zawodlar bar, önümçülük işleri zawod ken, fabrika ken. Şolaryň istendiginde aýagy eder iş yapýar. Ne soraýar da Belarusya, Türkiýe, indi Dubai diýe, ondan soň Gruziýadan näp gelip bolýar, olaryň gysgaça aýtdylar. Serep Cemal, ýa-da soragyňa şeýlere jogap bereýin. Türkmenleri Azerbaýjanda, yani kimliksiz viza almaga ruhsat berilen. Azerbaýjandan başga ýurtdan Polşa viza geljek bolsa, şo ýurtun kimligi gerek. Ýa gaýtmaýarlar, Türkde bolsaň Türkün kimligi gerek, Gruziýada bolsaň Gruziýanyň kimligi gerek. Meselem, Dubaýda bolsaň Dubaýyň ID kartasy gerek. Siz haýsy ýurtda bolsaňyz bolun, şo ýurtda Polşa pasaporty bar bolsa, daşy Afrika ýurtlaryndan Polşa pasaporty we şo ýurtda işläp kimlikleriniz bar bolsa,
siz Polşa pasosu taşıp bilýär diýen mesele meni Xitayda da Polşa pasosu bar. Xitayda dokumentarny galýan bolsaňyz Xitaydan rende bolup Polşa taşyp bilýär diýen ikdemde kunjogan taşyp bolýar. Esasda sizin gezip ýörün ýurduňyzda dokumentiniz düzgün bolmaly, gaçak bolmaly. Beýenje kimlik ýa bolmasa kimlik berilmeýän olsa wizaňyzyň wagty bolmaly. Şolar ýa şertler we şu şertlerini dogry belli etdirsen taşyp bolýar. Indi yine köpse sonra hiç Türkmenistan'dan çıkıp görmedikleri var da olan diye ben pulum tayin yani ben ne etmeliyim ama uğur yol görküm Türkmenistan'da oturun ne Evet. etmeliyim. Türkmenistan'da oturan adamlar esasy bilen indi Polşadan anamlar adam tapmaly we garmyşy dostlary ýa bolmasa dokument işletýän ýerler, agentstwalar, firmalar ýöne meselem dokumentini bolýan ulanlar bar ken. Şolar bilen habarlaşýar, awa gowy firmadan çakylyp alýar. Çakylyp 3-4 aý gowamly çykýar, geç kalsa çalçykanda 2 aýda da çykypdy. Azerbaýjanda rande boýup, Azerbaýjanyň oçuruna garaşyp Çelet Azerbaýjan, Polşa gelip bilýär. Randevu çıkarsa Warante uçkanda Türkmenistan araşma. Türkmenistan'da adamlar pikiri bir yıllar 6 aylap Azerbaýjanda ýatmalyň. Pikiri var ýok adamlar onu ýalar. Radyoya çykýança öýünden çykan bolup Türkmenistan'da garaşýar. Awa Azerbaýjanda ýatan adamlar kimler diýen o Türkmenler da gaçak Gruziýada bir ýyl wizasy uturup nirä gitjegini bilmeýän adamlar Azerbaýjana baryp Polşa taşyryp garaşýar. Ana şolar garaşýar. Türkmenistan'da adamlar Türkmenistan'da garaşmaly Azerbaýjana gitmeliler. Gitmeli kafe. Hemme de taýar bolýança Türkmenistan'da garaşmaly. Indi Rossiýada okap ýören işläp ýören adamlar nähili gelmeýär Polşa haýatlaryna. Rossiýada işläp okap ýören adamlar promo Rossiýada Polşa taşyp bilen otaýdaky konsulluk bar, ýöne ýatyp işlämek biznesini edemok. Şonuň üçin Rossiýadaky türkmenler çerez Azerbaýjanyň üstünden dokument taşyp wiza alyp Polşa gelip bilerler. Wiza almak üçin metanlar prilaşyny çykarýar. Prilaşyny çykandan soň Azerbaýjana randa we oçurdurup oçur ýetgänçe Rossiýada ganaşmaly. Haçan oçur ýetinde gönet promoy Rossiýadan Azerbaýjana gaýdyp bolýar. Azerbaýjanyň wizasyna kynçylyk alady etmeler. Online görnüşde elektron wiza alyp bolýar. Rossiýadan Azerbaýjana gelýär. Şo paýdan Polşa taşýar. Eger wizasyny alsa gönet Azerbaýjandan Polşa promoy gaýdyp. Indi köpse daha sonra yani garanti barmy, viza toşuna çıkarmy var. Şu arada da garanti. Gynansak da araşyp Polşa ýurduna esasen Polşa garanti ýok. Bilýän Polşa şu an Ýewropada ekonomik boýunça iň öňde barýan ýurtlaryň biri. Hemmekin daş Afrika ýurtları, Bangladeşler, Hindler, Özbekler, Täjik türkmen hemmesi Polşa gelýärdi. Gelýän adam ken şonuň üçin viza 100% garanti berip bolanok. Dogry ine Rumyniýa, Germaniýa alfadraň çykýan vizasy ýöne Polşa taşıyan adam ken şonuň üçin 100% garanti berip bolanok. Adamlar saýlanyp seçilip viza yani konsulluk çözdüler de bunu yani hatta konsulluk çözülen ýurtda bärde işleýän guruma bar. Bärdäkiler ruhsat berse konsulluğa habar berip konsulluğun size viza alıp getip viza basýar. Viza kolýanyň ol Polşa hökümetine bağlı viza meselesi. Yani hiç kim garanti verip bilen. Viza garanti ýok adamlar 50. Mesela men öz tecrübemde bolup geçdim. Awgust aýynda bir dostum viza aldy, sentýabrda da bir hakka aldy. İkisinem hemme de meňdeş çakyly, strahowka, näme gerekli dokumentler bar. Meňdeş şuna bir viza aldy, bir hakka aldy. Men otaň näme sebäpden hakka basdy bildi. Şonuň üçin 100% garanti ýok. 50 kim olmasyn da kelýär 50. Indi insan soraman beren, Rumyniýanyň üstünden turist bolup gelýänler var köpse, ondan gelen soňra bärde işe galjak bolýarlar. Şolar barada da aýdypdyrsyň. Gynansak da Polşa turist bolup gelmeliler jaman. Täbi turist bolup gelýänler başyny sarap işe girip işläp ýörenler bar ýöne bu işlerde işleýän birinji oçur. Guruluşundan gaçagynda hapatynda bir dereginde aýlyk pesinde işleýärler ýa onuň akawyny tapyp dastalp götürýärler. Haçan tutuljagy belli. Awa gynansak da turist Nelegal bolup turist bolup gelmeli, aýlanma üçin gelmeli. İşleme üçin gelmeliler. Masalan, beramok gelýän türkmenler Ganalaya, Türkmenistanda turist viza üçin epey pul gidirýärler, haşlaýarlar, bäri gelip şol gidiren pulny gazanyp bilsen bolýar diýip şoňa şükür diýip. Çyda öz raschodlaryny ýapmak üçin işleýärler de soň
depot korkup yerler bir direkt takımını gayem yani şoň şu masraf beremok turist bolup gelmem immoler mesela. Şolara sağ ol, merdan köp soralarıma cevap verdin. Şolar ya dostlarım için Polşa işlemene gelecek bolsaňyz gene iş viza bilen gelin, turist viza bilen özüňizi aldatma. Belki gelseniz son kösenürsünüz. Başka da soralarıma bar bolsa şu viza komentarya yazıp bilersiňiz, mümkin oldukça bilen soralarıma cevap berersin. Benim bildigimden düşündürdüm. Menem 100% Polşa kanunlaryny bilýär diýjek bolamak. Ýöne bilýänler Aynen, bildiğimiz. bilýän sizle paýlaşyp. Padanın taydın bilmiyorum. Koşulca taydın bakmasa. Ayday kapısı vardı. Bana da soru öyleyim mi? Size düşledim. İndiki de. Böyle. Böyle. Sağ olun adamlar tädini kutlu bolsun. Aa. Nasip bolsun. Şimdi görüşen çaktı.